السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك ربنا الله تبارك وتعالى همانذن طاعات عبادت لنذي صالح عمل لنذي خداي için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve tamam duayı hayırlarınız soğuk havalarda, kışın gecelerine Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek yaşayışından eşitip derslerimizi alıp dinimiz, dünyamız, ahiretimiz abat bulmağa sebep olur deyip Huday için mübarek celese nisip ediptir. Huday izzetini de arttırsın inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammed Habibullah aleyhissalatu vesselam 59. yaşında Medine-i Münevvere'ye barandan 6 yıl sonra umre etmekçi oluyor. Geçen hafta fakat deslavından bir 5-6 dakikalık gurrunu geçti. Peygamberimiz gusl edip 2 rekat namaz okuyup ihram egin maşını giyip lebbeyk Allahümme lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek sahabalar da aydıp Mekke-i Mükerreme'ye uğramakçı oluyorlar. واستنفر رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل البوادي والأعراب. Peygamberimiz Medine-i Münevvere'nin devrinde de koyun üstünde, mal üstünde bolayan sahabalara da aydıptır. Teze Müslüman bolanlar da varmış. Siz de bizlerin umra gitseniz kov olacak deyiptir. Lazıma değil deyiptir. Yöne şivedek bana yoldaş bol gitseniz kova olur deyiptir. Kov kulağasın turunun bir kov almalı derslerin bir muhtasar aydıp Resulullah'ın siratinden bunu kærrek ve fişört inşallah. Gitseniz kova olur deyiptir menin umrağa deyip hevesi varmıştık da kan mol gitmeye. فتثاقل كثير منهم هيف واعتلوا بالشغل بأهاليهم وأموالهم وأنه ليس لهم من يقوم بذلك. هم قوين السنة مع السنة هذا مثل ما مولان قلت شارو السنة مدينة منورة دورنا كبلرشة أي معلومات مع الغرامات وقت بالجكتها اللي بترله مع الغرامات قلت الجغادم يوقت بتر canımız bilen gidecek deyip yalandan bu uğurcanlar aytıptırlar.
gitjek diýsele jaýlar känmişdik ýöne. Ýöne bir her hal büýrükde bolmansaň, Resulullah da Hudaýda emretmänseň, ýöne meşgul sırap galypdyrlar. وقالوا فيما بينهم أن نذهب إلى قوم قد غزوه في عقر داره صلى الله عليه وسلم. Ohum öýdarlaryna aýdypdyrlar şu goýun üstünnäkile. Nämişmiz wa diýipdir, barp Mekke'ye barp şu mahal umra tutdypdir. Mekke'nin adamlary bir ýyl geçenak diýipdir. Medine'nin içine gelip musulmanlar bilen atyrşdylar, ölüşdiler diýipdir. Biz ne canymyz mokçak özümüzi öldürmek boljakmy diýipdir. Şu mahal o umra näme gerek Mekke'ye gidip diýip öýdarlaryna şuwrun aýtypdyrlar. Özümüz Mekke'nin adamlary bilen ölüşüp ötiz. Şudur şumda Mekke barmy boljakmy diýipdirler, ýanky goýun üstündäki galjak adamlar. Ve her hal 1400, 1500, bir rivayetde 1700 sahaba peygamberimiz gidiye, ýanky Medine-i Munawwaraň döwründäki köpsi mal üstünde goýun üstündäki adamlara nesip bolmaýar. Näme nesip bolmaýar? İnşallah öwdäki heftelerde gelir. Şu peygamberimiz umra gitdiýär da, ýaşy 1400 sany, ýa 1500 ýa 1700 o taýbide muhimde, ýürüýte şolar barada hususy ayat inýär. Öwdäki heftelerde geler inşallah. Ýürüýte şolar barada hususan bir ayatlar inýär. Sure-i Feth'in içinde. Men razi boldum sen ýanyndaky sahabalardan hep Hudaý Taala aýat diýberýär, on gurrun soňram geler. Qysgaçyk dersi öýrün. Ay men malum gözlejek adam ýok ahym diýip galyp, şo derejeden galypdyrlar. Şol aýatyň içine, şol Qur'anyň içindäki gurruny girmek bereketinden galypdyrlar. Hazreti İmam Şafii 4 mezhep başyň biriniň başy, ol bir kep aýdypdyr da, şonu aýdyp men Resulullah'ın ýaşaýyşynyň ýerine alyp gideýin. İgtanimu al-furas fa innaha khulas. Şagirtlerine aýdypdyr. İgtanimu al-furas fa innaha khulas. Wagt diýerleri, fursat diýerleri, ýyl diýerleri üstüňizden ösünni kadryny bilin, basym eliňizden gitýänler diýipdir. Näjire nygmat ösüpdir üstülerinden. Resulullah janyň öýle aýdypdyr. Ýüriň kiçik bolsaňyz ýanyma ýoldaş kän adam bol kistege gawy boljak diýipdir. Ay biziň malymyz we oglaň uşagymyz we balgaramyz gözlejek adam ýok diýip galypdyrlar. Günahkara bolan nädirler? Ýöne ulqan ayat laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Şol sen ýanyndaky 1400-1500 sanly sahabalardan Hudaý aýtýar, men razi boldum diýipdirdi. Oňa Resulullah jan aýdypdyr, şu ýanymdaky şu umra gaýdalar, inşallah şolary hiç ot degmän gün jennete girjeklerden diýipdir. Gör näjire nygmatyň kadryny bilmäni, ay mal we beýle başaýla diýip galyp, ol kan fırsaty elden beripdirler şo mowada. Fırsat diýerleri özümüz bir ders almaly. Nygmat diýerleri, bereket diýerleri, Allah Taala'nın sowgudy, Allah Taala'nın iyi berip duran nygmatyny baqa kadryny bilmelmişdik ha. Ýene bir sagatdan ştak gezek jelese bam? Ýok. Ýene bir sagatdan gelip otursak bama iş oturşyk. Şu mübarek jelese ýok. Nygmat baqa kadryny bilmeli. Muny inşallah işte birime gurrunga def geler öwde. Geleyliň Resulullah janyň ýaşaýyşyna. Gitseňizde gawy boljak diýip Resulullah jan ýoldaşlary bilen umra etmäge Mekke-i Mukarremäge ograpdyr. Ewunnenne bir neçe daýaw şatyr sahabalary, çys hewr ökde sahabalary, ýol bilýän jowan sahabalar iyi beripdir. Ewden siz fakat bize habar getirin, muhim habar bolsa ew ýoly emniyet edip habardar etden gidin diýipdir. Resulullah canını uğraptır, evnen adam yiverttir. Hatta idâ kâne qariben min usfan atâhul aynu bi habereyni. Usfan diyen yere yetellerine Resulullah canın iyi veren adamsi
övünden öwürlip gelipdir Peygamberimizin ya Resulullah durayliş taada dipdir. Ya Resulullah iki däne ulaqan habar bilen geldim dipdir. Biri هذه قريش قد سمعت بخروجك قد جمعوا لك الأحابيش وهم مقاتلوك. Mekkan adamları Kureyş tayfa Peygamberin öz tayfası qarındaşları olar sen umret mäne çıkıp qaydanın eşitipdirle hemmesi hürri ayaqsına qalıqlı Mekka sen saljak gaden biler adipdir. Mekka mukarremen öz içinde döwrüne de däli defek latılıp bolsa üýşürdile sen oňda saklajakly seni saljak gaden Mekka mukarreme adipdir. Seni umra'yı verecek gaden işlatipdir. Bir, ikincisi de ve inne mi'atey farisin murabitatun bi kura'al gamimi fit tariqi. Ol falan yer var Mekke'den berde. O taada da 200 atlı Halid ibn Velid'in farmandihisi bilen 200 atlı oladı teyyar sen bilen jeng etmäne oladı öwden nulu dipdir. Mahul berde oladı dipdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne näme eder ka. İberen ödünün sahabası iki muhim habar bilen geldi. Mekkan adamlara hemmeti hürri sen saljak gaden 200 nefer atlı tamam jengin esliheleri bilen teçhizatı bilen kamil teyyar bolupdy. فاستشار النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أصحابه قائلا أشيروا علي أيها الناس pestal olan, hoş ahlak olan, pestallen reisi olan, hoş ahlaklan başı olan, gülür yüzlü, Hudaýyň edebi öwriden aziz muhterem adamsy olan Resulullah can öwrlip bakypdyr sahabalarına. Ey sahabalarım näme maslahat berýäňiz diýipdir. Näme maslahat diýipdir. Jenge taýýarlanaýlyňmy? Umra gaşyn ugra bereýliňmi? Başga näme maslahat berýäňiz aýdy beriň diýipdir. Hazrat Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh keplemane durupdyr. Allahu ve Rasuluhu a'lam. Peygamberimizin bir ahlagı varmış. Peygamberimizin daimi zati özünün ahlagı şey. Näme ahlagı varmış? Näme sıfatı varmışdyk? İza iltefete jemi'an. Bir adam kepläne, şoň kefin kulak asanna, bitin şoňa gaşyn bakyp kulak asýarmyşdyk. Gözü bilen oğrunsa gözlemeýärmişdik. Tarafa hormat goýýarmyşdyk. İza iltefete jemi'an. Her kim kepläne, şoňa bakanna gözünün gyýygy bilen bakmaýarmyş. Tarafa hormat goýup, bitin wüjudy bilen şoňa wagt aýdy ber görjüňiň diýärmişdik. Her hal Resulullah can tamam wüjudy bilen bakypdyr. Aýt görjüňiň bolsa maslahatyň bolsa diýipdir. Hazrat Abu Bakr Siddiq aýtypdyr, Allah we Resuli gowy biler diýipdir. Ýöne men berjek maslahatym innama ji'na mu'tamirin. Bize ihram maglaq gaýtdyk. Bize umre diýip gaýtdyk. Jeng diýip gaýtmadyk diýipdir. Maslahat bolsa, şu içimizde gideýin. Haçan öwümizden çykyp, kılıç çıkarıp, tayak çıkarsalar, şonu bizi ölüşeýli. Ýoksa biz öz ýolumyz bilen bolsak, mene şun maslahat bilýän diýipdir. Jeng biz başladığımızda bolmasın, oy Arap we taryhda jeng başlar olar, zalimler olar hesap bolsun. Biz oňsoň umre diýip gitdik, ta öwümizden çykýançaly ogra bereýin diýipdir. Maslahatmyşy? Hemmesi maslahat diýipdirler. O maslahat فقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم فروحوا فراحوا. Resulullah can aýdypdyr aleyhissalatu vesselam, ýöriň ugra beriň onda. Ýolumyz bilen bolayly. Aham ugrapdyrlar. Öwrak barpdyrlar. Görse öwde, mahul öwrakda 200 atly bar. Peygamberimiz amara sallallahu aleyhi ve sellem Ubbad ibn Bishr fetaqaddama fi khaylihi. Ol bir sahabe geçenler jawan sahaba diýje namaz okyp duqa okdyp innam qanap duqady namazyny bozmady. Şu surany tökedesim geldi diýip. Yine bir ok diýipdir. Yine bir ok degende namazyny ahyr bozdy.
namazyny çalasmyrak okuyup salam berdi, ölürüm qadip. Şol sahaba aýdypdyr jawan sahabaga, Ubbad ibn Bişir diýen daýaw sahabasyna, sen bir neçe atly bolla, jeňe barma diýipdir. Ýöne şoň öwünni görünne durşy ukwidat diýen öwünne diýipdir. Sep tutdudur diýipdir. Goýa jeň meýdan boljak ýalatdy diýipdir. O da barıpdyr, Rasulullah janna ýerinden baryp sep tutup, iki däne sep bolup bir-birini daşaňrakdan görüberdirler. Wa hanat salatul zuhri فأذن Bilal radıyallahu anh. Öyle namazın vakti olupdur. Resulullah can Hazreti Bilal'a azan çek öyle okuyaylıptır. Azan aydıp, tekbir aydıp, Peygamberimiz imam olup, hemmesi iyidini üyüp, 2000'e yetmeyen sahaba, hemmesi iyidini üyüp, ihramlı, öyle namaz okuyupturlar. Öyle namaz okuyup bolallarına, kafirler bir kef aytıptır öz aralarına. Ey mümin Müslüman, kafirin aydan kefini kulağız. Kad kanu ala gurratin, law hamalna alayhim asabna minhum. Walakin ta'ti as-sa'a salatun ukhra. Hiya ahabbu ilayhim min amwalihim wa anfusihim wa abnaihim. Kafirler de bilýänmişdi kaşany. Kafirler gurrun edipdir, heyf dipdir. Yan namazda okuyup duqala, birden bar dofulup hamledip, qıran-zırana salmalmıştık dipdirler. Oğum iyilinden aydıptırlar, hapavluk mail dipdir. Bireme gözleşeyli, bulan işte yeni bir namazları var dipdir. Haysi namaz? İkinci namaz. Kafirler näme dipdir? İşte bulan bir namazları var, ikinci dip. Şu namazı, ikinci namazı, mallarından, oğlunun şoklarından, zallarından qavur ýaly dipdir. Şu ikinci namaz bula hükmen okuyor, şonu dofular dipdirler. 3-4 heftemden odal geçenler ikinci namazın hormaty wal asr diýip Qur'an-ı Kerimde da var diýip. İkinci namazın hormaty Hudaý aýdypdy, hafizu alas salavati was salatil wusta. 5 wagt namaza qaýym bolun. İkinne beter qaýym bolun. Hudaýyň kelamy şu. Hafizu alas salavati 5 wagta qaýym bolun. Was salatil wusta. Ortaky ikinne beter qaýym bolun. Bäherhal on gurrun geçti olar. Şonu kafirler da eşitipdirler da şu gurrun. O da Mekkan kafirler. 400-500 kilometre fasılı var ha. İşte bulara bir namaz gelir, ikinci namaz, onu oğlun şondan meter qawur ýaly dipdir. Öyle daqiq, şonu dofular dipdirler. فنزل جبريل على نبينا وعليه الصلاة والسلام بصلاة الخوف. Cibril ferişte gelipdir, ayet bilen salatul havf, korku namazını okuyun ikindi dediktir. Korku namaz, Resulullah canın öyle imam olmalı. Şol iyidindeki sahabaların den yartı üymeli, den yartı belli kafirlerin öwünde durmalı. Täzir onu üymeliler. 2 rekat okuyorlarından sonra ola gelmeli, misafir olsa 1 rekat. 1 rekat okuyup ola gitmeli, namazın bozmany. Secdeden qalallarından sonra bular gitmeli. Barip sep durmaly. O taýdakly inni gelip üýmeli. Şeýitdirip imam salam berenden sonra da nowat ýygyny alyp gitmeli, muňa özüne göre hukumlary bar. Hudaý Taala şu aýaty "Ve izâ kunta fîhim fe aqamta lehumus salata" 5-nji para Sure-i Nisa Kur'an-ı Kerimde bar haş ayet. Onda da namazyň etberme bir imam 2 bölük etdi. Bir namaz 2 guruh üyüp gelip okuysunlar dipdir. Aham şeýitdirip Hudaýyň aýtýan formasyna korku namazy salatul havf diýýär. Salatul havfy okuyupdyrlar we ikindini etbermendirler. Bular Hudaý üçin ýaşapdyrlar. Bular Hudaýyň ady bilen ýaşapdyrlar. Bular özleriniň lezzetlerini, özleriniň ýaşaýyşlaryny Hudaý Taalaň razy ýerine sarf etipdirler. Ey musulman oğullar, şolaň müşkil hanawadygy ýokdurmy? Elbetde bardyr, olar da insanlar. Şolaň da hele oğlun şoğu bilen, öz aralaryna, dogun garnaşy bilen bir neçe hele gurrun, oğlun gurrun düşýän däldirmi? Elbetde düşýändir. Kan tarihlerde gelipdir. Oy 3-4 hefte mundan odal geçti. Hazreti Zeyd
Zeynep diýen denanasy bilen oňuşmany ara açylyp dahim. Onda da bula yüreklerindeki asli maksatlarını Hudaýyň zikrine wurtdyrlar. Hudaý üçin ýaşamaga wurtdyrlar. Hatta kıyınçılık şaraatdiki şu jir kıyınçılıkda Hudaýyň buyrugy Allah Taalaň azamatynyň beraberine yıkılmany bermändirler. Onun için nurun eteğine, lezzetin eteğine, rahmetin eteğine, devaman Hudaý Taalaň rahmetynyň eteğine yaşap, beýik ewliýalaryň da başy bolup geçipdirler. Emma bu mahal hamany dinden habar yok bir adam şuurun eşitse, bir merekan içinde häzirde namaz gurrun edip otyňyzmy. Şonu kiçeltjek bolup, meselen Hudaýdan agdalmallal, Hudaýyň azamatynyň beraberine yıkılmak, secde etmek ki insanyň ruhaniýetini asmalara gaşyn uçurýa we insany saflap, insanyň zindigisine süýjülük berýär, insanyň ýaşaýyşyna bereket berýär, şonu agdatmajak bolup, insanyň garaňkylyga saljak bolup, häzirde namaz gurrun edip otyňyzmy diýip, aňyrda bir zalalat, gumrahy adaşmakdaş. Hazreti Mevlana aýdýada, qirri geçti zindurugin perrubal, perrubali ku kişet suye ve bal. Qirri geçti zindurugin perrubal. Yalandan gurrun menen, yalandan bir neçe sawat bilen, yalandan mal bilen, yalandan awadallyk bilen, Allah'nın kesenlipdir. Allah'nın ki, Hudaýdan daşlyga istifade etdin ki onu. Ýeňden daşlyga. Meger adam näme? Meger adam şu duruşu bir su dälmi? Adamın şu duruşu hafta taştat deset su, ýöne yalandan jawur süňçal etjal bilen ýaşap bilen adamdyr da. Aňyr sübärti bellije. Emma insanyň içinde ruhaniyeti var. İnsanyň mukaddesligi var. İnsanyň teberrikligi var. İnsanyň ruhaniyeti var. İnsanyň ferişteligi var içinde. Onu agdatmajak bolup, özüne meňdeş taý tapjak bolup, aýtym seni utandyrjak bolupdy. Bir insanları görün, bir insanlar kim? İçinde Muhammed Resulullah imam bolupdy. Oň içinde aleyhissalatu vesselam Kur'an ýenipdi. Ikinniňe goýmaň, böyle etden okuýun diýipdir. Bir her hal ýygyny alyp gideýler. Ikinniňi okypdyrlar. Emma kafira fursat bolmandyr, bulara dofulmana. ثم قال صلى الله عليه وسلم هل من رجل يخرج بنا على طريق غير طريقهم umret mani var hele Resulullah canha da tamam peygamberliň täje bir sahabeler bilen keyf edip lebbeyk Allahumma lebbeyk dip barıp umret çekle naat kynçylyk görüp otylar. Ey Resulullah naat horlyk kan görüpdir. Ey ömrüni bir däne bir ulukon hoşlugynyň biri ha. Ey Resulullah jan naat horlyk kan görüpdir. Ey nagadyr horlyk kan görüpdir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle umra gitip gelişmeli, kipçağın dağmalı, gitmeli, uçmalı, konmalı, gelmeli. Bunu var, Resulullah can sahabaları bilen. Bir barıp nihayet umra edecekli ibadetlerini etqaytacaklar. Mekke'nin adamlar hürri ayaksına, önünü 200 nefer dur. Ve her hal, Peygamberimiz aýdypdyr, ey sahabalarım, içinizde yol tanıyan yok mu deyipdir. Mustaqim gitmeyli, bir oğrinçarak yol bilen Mekke-i Mükerremek yakillaylı deyipdir. Sallallahu aleyhi ve sellem adada halqi. Eslim diyen tayfadan bir adam heyvri yolu bilet, yol tanıyan olay deyipdir, ya Resulullah, şu dağlığın üstünden, kaptırından katı bir kıyın yol var, men qaw tanıyan deyipdir, anryk bizi mahul yetirjek deyipdir. Oğam şu ewe düşüp, Nun mäşüydin döwregi sahaba, hemmesi ihramli. Başlarda Resulullah can, qiyyn yol, qiyyndan qiyyn, çırmaşıp, düşüp, çırmaşıp, mallary var, yükleri var, iýbiçkileri var. Beter qiyynçylyk bilen feseleke bihim tariqan waran. Gaty bir qiyynçylyk bilen geçiripdirler onu. Felemma kharaju minhu ve afdahu ila ardin sahla. Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir dağlardan geçip tekil yere düşüpdirler. Aham peygamberimiz tekil yere düşüllerini bir kef aýdypdyr. Qaw hawasyny jemedin. Qulu nastagfirullah taala ve natubu ileyh.
Hemmeňiz estağfirullah edin dipdir. Hemme sahabaları estağfirullah dipdirler. Yani Hudaya biz şu kıyınçılıktan geçtik. Bizi kıyamet kıyınçılığımızdan rahat geçir. Şu kıyınçılıktan geçişimiz yana bizim vücudumuzda günahlardan ne bizi pak ettiydi. Hemme sahabaları estağfirullah Teala ve etubu ileyh. Hudaya bizim günahımız yazıklığımız geçiveri. Hudaya sen kafina öwürlük diydi. Onun peygamberimiz nimetiydir. Böyle vallahi innaha lel hitta التي أُرِدَتْ على بني إسرائيل فلم يقولوها. Berekallah sahabalarım deyiptir. Musa peygamber o kulağısın. Musa peygamber deyiptir. Resulullah can aytiptir aşın. Musa peygamber özünün sahabaları kavmi bilen ki kavmi kan günah ediyale. Musa peygambere kan eziyetleri veriyale. Huday aytiptir. Udkhulul الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم. Birlenci parada badır bilýänsiniz. Hudaý aýdypdyr Allah Taala Musa peýgamberin kawmyna. Şo bir baby Ariha şondan eňillen girin bir estağfirullah diýseler, men şolaryň hemmesiniň günahyny geçecek diýipdir. Odal Hudaý Taala Musa peýgamberin kawmyna. Oňa Musa peýgamber de kawmyna aýdypdyr: "Ey kawmym, Hudaý aýtýa, şu kaftan giyirinizde birimi eňilmerek estağfirullah diýseňiz, Hudaý Taala hemme günahlar geçecek diýä diýipdir." Musa peygamberin kawmy näme etipdir? "Febeddelellezîne zalemu qawlan gayrallezî qîle lehum." Edil Musa peygamberin aýdan kefinin tersine Allah Taala'nın azamatynyň beraberine jüret edip, Hudaý Taala eňilik girseňiz diýdi, olaň hemmesi tersliğin gaýqyryk girtdirler. Hemmesi tersliğin gaýqyryk girtdirler kaftan. Estağfirullah diýmelmişdik da. Estağfirullah'ın yerine bir de estağfirullah gerek, bir de azıcık tuz, bir de buğday gerek deyipdirler. Musa peygamberin kavmi. Resulullah can hoş olup, ey sahabalarım deyipdir. Musa peygamber kavmine şun aydın diýerlerini aýtmany, tersliğin gaýqyryp, aýtan bir de buğday gerek, arpa gerek, bir de azıcık tuz deyip o kefe aýtdylar. Size bir estağfirullah aydın, Hudaý Taala sizi mağfiret etjek diýdi hemmäňiz aýtdyňyz deyipdir. Beginipdir özünün ýanyndaki ýarlarynyň, sahabalarynyň diýenini edip, birrow estağfirullah diýişlerini. Bir kysgaçyk bir ders haýdaýylyşyň içinde. Bu geçer ýaly görüňler de akipler. Awwalana estağfirullah diýdi, näme diýdi? Şu mağfiret diýdi, näme diýdi? Mağfiret näme? Mağfiret diýdi, insanyň ruhy var içinde. Şu ruha günah edilenine, günah bolanna, şu ruh garanqyýa, şu ruh wurnyýa, şu ruha bir lekke ýapşýa. Aham, estağfirullah diýdi, Hudaýa. Men ruhuma ýapşan garanqyny aýyr diýdi, lekkany aýyrsaň diýdi. Yani el-mağfira وقاية الشر الذنوب بحيث لا يعاقب عليها. Aham, şu pak bolsa men eden günahım sebepli bana azap vermediydi da. Kutatış. Estağfirullah diýdi, Hudaýa, men günahım sebepli bana azap vermediydi. Meni tutmadıydı, meni arastıc etdiydi. Şu kefe aýtmaň näme kynçylygy barmyşdyk? Banu İsrail aýtmandyr. Sahabalar da aýdyp Rasulullah'ın hoş etipdirler. Şunu da qaw bileyliň Qur'an-ı Kerimde we haş aýdyp birin gördüňlem. Deslapky peýgamber kim? Hazreti Adam. Ahirin peýgamber kim? Hazreti Muhammed aleyhimussalatu vesselam. Tamam peýgamberliň duasymyşdyk. Hudaýa bizi mağfiret et. Peýgamberler pak mı pak däme? Pak. Onu da şon dua etýänmişdik da. Hudaýa bizi mağfiret et. Kutahimiz sebepli yeter yetmeli iş edem bolsa Hudaýa bizi mağfiret et diýänmişdikler. İkilenci ders näjere fursat gelip duqa Resulullah can aýdyp du şimal estağfirullah aýsaňyz hemme günäňiz geçiljek diýip kadryny bilmeli fursatyň. Sahabalar da kadryny bilip keyfet geçipdirler. Ýellýärleri ösünni kadryny bilmeli. Ýa-ni islap geçendir. Fursat igtanimu el-furas fe innaha khulas. Fursati ýelin kadryny bilmeli. Ösük diye bir saat, bir gün, bir yıl sonra yoktur o nimet.
Geleydin Resulullah canın yaşayışının mübarek iyilini. Biter kıyınçılık bilen dağ dereden geçtile teki yere. Aham Peygamberimiz aydıptır, Hudeybiye diyen yeri var Mekke-i Mükerremek yetmekken, şoň bär yandan iner ýaly yerden gideyliň diýipdir. Şo ýol bilen gidipdir. Felemma kanu bil mahbat barakat naqatuhu sallallahu aleyhi ve sellem faqala al ashabu khala'atil qaswa inip barya qala Peygamberimiň diyeti haydyryp çöküpdir. Diye çöküpdir, oturupdir. Sahabeler narahat bolupdurlar. Ya Resulallah sen diye çökdü diýipdir. Diye çökmeli yerde çöktü. Bay sahabeler turacak bolupdurlar, turmadyr. Ohum Resulullah jana aýtdylar, ya Resulallah sen diýem çöktü diýipdir. Uğran ak diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, ma khala'at ve ma huwa laha bi khuluq. Men diýämiň bize ahlaky ýokdur diýipdir. Bir hikmet baýu diýipdir. Hatmen bir zat baý bolmaly diýipdir. Hudaý tarafyn bolup duran zat diýipdir. Mekke-i Mükerremek şu barşylaryna giýip boljak gärdiginiň bir mukaddemesi daş. Fezazaraha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faqamet fa'adal sallallahu aleyhi ve sellem an duhuli Mekke'tel Mükerreme. Peygamberimiz bir hüş dedip turulypdyr diýäni diýeder oturupdyr. Aham Peygamber Mekke-i Mükerremeň ýolundan Hudeybiye diýen ýerde gonaýlyň diýipdir. Häzir gitmekçi uğramakçy bolmaýly diýipdir. Hatta nezele bi aqsal Hudeybiye bir azajyk suwba bir guýulyň başyna düşüpdirler, çöküpdirler, gonupdirler şotak. 2000'e yetmeýän kan sahabalar bilen, diýeler bilen ما لبثوا أن نزحوه ثم اشتكوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العطش. Ağacık suyu hem çekiptirle, kuyuda su almandır. Ya Resulallah, kuyuda su yok diptirle. Diyelerimiz var, özlerimiz var, hiç su yok diptirle. Peygamberimiz mübarek özü kuyunun başına barıptır. Bana bir kase bir kap su götürün diptir. Bir kap bir kase su götürüp dua edip ya Kur'an-ı Kerim'den ya duadan okuyup oham şu suyu ağzına alıp ağzı bilen sorup ağzına çayqap ağzını yuyup suyunu kuyunun içine koyuptur. Oham bana bir tir kaman verin diptir. Ok tir verin diptir. Tir de alıp şu kuyunun içine atıptır. Ve neza'a sahman min kananatihi fe alqahu fiha ve da'a fefaratil biru. Şu okta içine eteğine, kuyun eteğine degen boyuna su çok çıkıp yakası bilen den bolup duruveripdir. Sahabalan mucize bolupdyr da. Sahabalan hemmesi şu taada näçe wagt galtadan ne bir keyipçilik su tarapdan horlukdan çıkıpdyrlar. Bir kysgaçyk ders aýdyp geçeýin. Ey mümin musulman dogallar. Peygamberimiz umra gelýär. Ne kadar yoğunlu kıyınçılıklar ve bizlik bereketler, ödünü bir hoşluklu da var, ne mi? Resulullah'ın yoldaşı. Yoldaşları kim? Ey yoldaşları Medineli adamlar. Kim Peygamber Mekke Salmanı? Öz ovadaşları, öz karındaşları, öz tayfadaşları, öz ova karası. Kim keyif etipdi uyarlarına? Kim lezzet alıpdı? Nurdan, rahmattan, bereketten, imandan, Kur'an'dan, mucizeden, keramattan kim keyif etipdi? Medine'nin cevan oğullar. Barıp Mekke-i Mükerreme'den 500 kilometre fasile bilen. Hudaý Taala adamın yüzü gözünü görmeyen ha. Kim nigmatın kadrini bilse şoňa beraýan ha. Ohum sahabalar da ştay bile ders. Kulaktan salıp geçirmeli gördün gel abi. Kulaktan salıp yüreğe yazmalı gördün. O da näme? Sahabalar ha biz Resulullah'ın kadrini bilýär taýyn dip oturmandylar. Dewaman ýanyna bolupdyrlar. Hem muvazipmişdikle hem musahipmişdikle. Yoldaş bolupdyrlar. Haberdar bolupdyrlar. Arka bolupdyrlar. Kömekçi bolupdyrlar.
Näme gerek ya Resulullah? Baş üstüne diýip durupdyrlar. Can gerekmi? Mal gerekmi? Göz üstüne diýmişdikler. Şun adyna şükür nimet diýerler. Şun adyna nygmatyň gadryny bilmek diýerler. Yani näme adyna? Yani dil bilen hemen kadrını bilýän ahim, men mehabbetim bar ahim Resulullah'a, men gowwarýan ahim dini diýmek däl. Bular görün, sahabalar Resulullah'ın ýanyňky ýoldaşlaryny tiz nygmatyň gadryny bilmekçi. Kynçylykda ýanyna, keramatda ýanyna, mucizede ýanyna, bereketde ýanyna, rahmatda ýanyna, Qur'an inipdi ýanyna. Şükür nimet diýer. Nygmatyň gadryny bilmek diýer. Am Hudaý Taala da nygmaty şolary beripdir. Biz de malymyzyň gadryny bilmeli. Saglygymyzyň gadryny bilmeli. Dinimiziň gadryny bilmeli. Emniyetiň gadryny bilmeli. Emniyetlik bolmasa sizler oturup bolarmy? Sizler mecliste bolarmy? Adan qamat bolarmy? Jymga aýt ýörýärmi? Dünýä boýunça gözläp görüň döwrüňde. Gadryny bilmeli. Yani näme? Gadryny bilýän ahim dil bilen däl, istifade etmeli. Şu mübarek jeliseň de gadryny bilmeli. Hudaý Taalaň rahmaty nury sinen meclisdämi? İman, ilm, nur seçilip dämi? Gadryny bilmeli. İstifade etmeli. İmanyny artdyrmaly. Ameli salihin arttırmalı. Resulullah zan tanışın arttırmalı. Hudaý Taala yakınlığını arttırmalı. Ahiretini kazanmalı. Kime arttır bu dünya? Kime vefa verdir? Kim alıp çıkıptır anırtından yirpäsinden çıkıp? Şun adyna şükür nimet diýerler. Ýöne dil bilen şunu ýatdan çykarmaýyn iki zat şu barada aýdyn geçireýin üstünden çalasymlyk bilen. Bir adam nygmatyň gadryny bilmese fakat özü hor bolup geçer. Mekkeň adamlary Resulullah'ın gadryny bilmän hor bolup geçip gitýän. Özleri mehrum bolupdyrlar. Bereketden, rahmatdan, keramatdan, Kur'an'dan, imandan, dinden, mucizeden, Resulullah'dan. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ اِنْ تَكْفُرُوا فَإِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ عَنْكُمْ Hudaý aýtdy. Nygmatyň gadryny bilmeýäňmi diýipdir. Aňrak diýipdir. Minnet etme diýipdir. Kur'an-ı Kerim haş okuýanym. İn takfuru fe innallaha ganiyyun ankum. Hiyal etme diýipdir nygmatyň gadryny bilmeýäňde asmanyň ýarsyny gafy alarsyň kadime diýipdir. Ewer kişi adam çykdyrsyň diýipdir. Nygmatyň gadryny bilmeseň özüň hor bolarsyň diýipdir. Bular deslap bilmeli adamyň nygmat barada ikilenjisi ýöne dili zat ýok. Ay falan etmeli. Ya menne gadryny bilýän, menne bilýät bilýän, menne mehabbetim bar diýeniň bilen duran ýerinden bir jak adam diýip süýşip de bolmar, bir jak adam asmana da süýşip bolmar. Sahabalar Resulullah'ın ýanyna nämetdirler, nygmatyň gadryny bilip kömekçi bolupdyrlar. Arka bolupdyrlar, ýanyna bolupdyrlar, muwazip bolupdyrlar. Näme etmeli bolsa edipdirler, dünýä ahiretlerini abad edipdirler. Perişte, belki perişteden gowa adam bolup geçipdirler. İkidatçı, bir adam nygmatyň gadryny bilmese özü hor bolup geçer. Bir de ýöne dile zat ýokdur. Merde amal bolup ewe süýşip diniň istifade edip gadryny bilip imanyň artmagy sebep boljak zada çörüňeşmeli. Wagty elden bermeliler. Berekellah Resulullah'ın ýanyna sahabalara. Bu barada gurrunlar ekan ýöne muňa ýene girsem Resulullah'ın ýaşaýyşyndan çykarjakda geçeýli inlik fursatlerde aýdaryn inşallah. وَلَمَّا اِتْمَأَنَّ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ جَاءَ بُدَيْلِ 6-7 dakika vaktimiz var inşallah. Tamam ederim. Ve her hal hemmesi ahramlı şu taada kalmalı ortadırlar. Hadir çek. Oham bir başka bir taifadan neçe nefer Peygamberimizin yanına nasihat etýän ýanak bolup häzir kafir öldüri. Peygamberimizin ýanyna gelipdirler. İçiniň başlaryna da bu diýilýän adammış. Aham olar Peygamberimize aýdypdyrlar: "İnne Qurayşan i'tazamat saddal muslimin an dukhuli Mekke'l mukarrama ve hum muqatila." Ey Resulullah, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Mekke'ň adamlara çyny bilenipdir. Oğramasaňyz haqy boljak diýipdir Peygamberimize. Olar hürri hili ýoglanmışyk aýaksyna galyгly feda saljak gadan dipdir Mekke'ge.
Peygamberimiz sayramağına durupdur. İnna lem neci liqitali ahadin. Biz urşdik kelimizaq, ölüşdik kelimizaq diptir. Biz umret çekdik geldik diptir. İnnemâ ci'na ummaran. Bir umret çekdik geldik biz diptir. Hayp. Ve inne Kureyşen enhekathumul harbu ve adarrat bihim. Heyp Kureyş diptir. Nığmatın kadr bilmeyen yol ölüşecek biz dip. Ne kadar öldürünü verir verdile diptir. Ne kadar uluqon başlarını ölümün içinde betbaht öldürküttile diptir. Yol ölüşecek dip darga dışıladı diptir. Resulullah can. Tayfasına iduvatiha. Kad enhekathumul harbu ve adarrat bihim. Şılada yol ölüşecek dip darga dışıladı diptir. Öldürünü zarar verir yerlerinden haber yok diptir. Aham Resulullah can asli ödünün aytsak kefine aydıptır. Ve in ebev illa'l qitala fevellezî nefsî biyedihi la uqatilennahum ala emri hâzâ hattâ tenferide sâlifetî ev le yenfudannallahu teâlâ emrehu. Yok, bir keplere kulak asmasala biz fakat ölüşecek başkalar bilmeyesiseli diptir. Huday meni bir din için iyi verdi. Men te canımma, boynumma, kellemma men aşı yol alıp giderin diptir. Bitin sahabalam deysin, ölüm de giderin, gitmeli olsa ölerin diptir. Ya şu Hudayın dini yürüyüp uğramalı olur kıyamete çeli, ya men şu yolla başım berarin diptir Resulullah can. Beydiptu, ayaksına kalıptu, oğlan uşak kalıptu, bu ürünleri bilen diptir, din İslam'ın övüne geçip bilamazlar diptir. Resulullah can tarihte septet koymalı ürününü sayrattır Peygamberimiz. Bu değil, öğürleyip Kureyş'e varıp eşittiriptir. Muhammed şikeplere aitti diptir. Aleyhissalatu vesselam. Men nazarıma siz Mekke'nin adamlar iştiva etýäňiz diptir. Koy umresillik istilleda diptir. Olu ölüşdik gelenak, uruşdik gelenak diptir. Aham olar aydypdyrlar. Sen bilmersin, sana yetmeýändir bu ürünler. Git öz işiň menen bolup onu kawupga berdirler. Aham Mekke'nin adamları bireme köşipdirler. Özleri bilen Peygamberimizin arasına bir sefir iyi vermekçi olupdyrlar. Mikraz diýen adam. Sen bar Muhammed bilen gurrümet näme dik gelipdir. Häzir hamany ananan akla umradan çyryp gelelligine. Mikraz iyi beripdirler. Peygamberimiz tanypdyr. Aňyrdan gelýäka hada Mikraz rajulun fajirun gadir. Bigelýäne Mikraz diýipdir. Bir pasy adamdyr diýipdir. Nejis adamdyr diýipdir. Yüz vermeň diýipdir. Aň gelip Peygamberimizin mübarek huzuruna oturupdyr. Peygamberimiz edil ýaňky keplerini aýtypdyr. Biz umra dik geldik diýipdir. Ýok, fakat ölüm başgadat bolmaz diýasaly diýipdir. Menne taýýarlygym bar diýipdir. Bir şu durşuna ýygyny öwürlipdir. Aň olaň içinde Hulays diýen biri bir de men sefir bolayyn, menne bir bark göreýin diýipdir. Kureyş aýdypdyr, senni barda gör diýipdir. فلما أشرف على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قال رسول الله هذا فلان وهم من قوم يتألهون tanima ökte sinci Resulullah can aleyhissalatu vesselam Hulays geliyaka ba Hulays diýipdir. Bula bir tayfadan ibadata itiqatlar ba kafirde bolsalar atababalar bir nuy ibadatyň içindedir bula diýipdir. Ey sahabalarım diýipdir. Hulays gelýär diýipdir. Şol damagyny çaljak diýelemidi, şoň gözüniň alnyna getiriň diýipdir. Alama turulýanmışdyk, damagy çalınjak, Mekke'de damagy çalınjak, hajdan çürüm, umradan çürüm damagy çalınjak diýeleri Araplar we İslamda da alama turýanmışdyklar. Şu alama turulan diýeleri şoňa kökeden Hulays'e we Hulays ýaqylanyna lebbeyk Allahumma lebbeyk hemmen qyýgyrşyň diýipdir. Bolýar diýipdir sahabalar başysyna. Hulays ýaqylla berende diýeleri sürüp Hulays'ın gözüniň alnyna getiripdirler. Ve sahabalarda lebbeyk Allahumma lebbeyk lebbeyk la şerike leke lebbeyk innel hamda ven ni'mete leke vel mulk la şerike lek hem saydılar. Hulays Peygamberimiň ýanyna gelmäni öz içinden kepler gelişmeýe bular umrak iltmeseň diýip şodur ýygyny öwüripdir. Utanıpdır gelip Peygamberimiň öňünde durup şu gurrun etmäni. Peygamberimizin tanışını gözde ol adam. Böyle atababalar nuy ibadeti öwrenşen adamdırlar.
Aňyrdan gelýän, içinde hurafa goşugly känne bolsa, ibadatın gurrunun içindäki adamlar bular diýipdir. Onu edip tanyp da Resulullah can aleyhissalatu vesselam behar hal gönce ýüzüne öwürlipdir. Welem yasil ila Rasulillah. Am Qurayşe barp aýdypdyr. İnni ra'aytu ma la yahillu manuhu. Ey Qurayş diýipdir. Halakat Qurayş dargapsyňyz hafiz diýipdir. Onun üstüler todandan ne olypdyr? Ihramdan häzirde çykmandylar diýipdir. Ihramyň özüniň bir memnuiyetleri var, etmeler işleri var da. Häzirde todan siňigilýär diýipdir. Hem biz ata-babalarym Mekke-i Mukerreme we Kabe hormat goýanymyz diýipdir. Munimiz bolmaýar diýipdir. Gelfille umrat giderler da diýipdir. Aham Qurayş sen çarwa sen goýun üstüne gelip biren adam bir zatda bilmersiň otur sen ne diýip munna goýupdyrlar. Am ahirki Urwatus Saqafi diýen adamy iyi beripdirler. On iyilinden Resulullah can Hazreti Osman'ı Mekke'ye iyi veriyor. İnşallah on mübarek gurrunlarını inni keyifte Huday köklediğinin hizmetine de yetirir inşallah. Huday Teala iman avreyden ayırmasın. Huday Teala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ağzıverlik, ittihat, mehabbet, dinimiz, dünyamız abatlıktan ayırmasın inşallah. Marizlerimize Huday Teala şefa verdi. Musafiratta, gurbatta, hıtmatta ve beyleki İlgünden ayrılıp zahmet çekip berelle Allah Teala hemmelerine yar olup cahallarına mallarına bereket verip hele yoğlan şoğdu öyünü arasıca oturup imanına qaim mulyannen olsun inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Felaq ve Nas koşup okuyup inşallah ilgün vatanımıza dua ederiz okuyup. Seyyida Hun Hoca ben. İlahi amin. Masma Seyyida Hun Hoca ilahi amin. Müşküllü doğullu var. İlahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerim ma. İlahi amin bahşetmelliktir. Amin can Huday. Kabullur inşallah. İlahi amin. İlun vatanımıza içeride dışarıda hemmelerine dua ediyor. Kabullur inşallah. Huday Teala'dan kat umid kendir. Eller boş kaytarmar inşallah. Amin. Ya ilahel alemin. Amin ya mucib. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya mucib. İlahi amin. Amin ya Rahman. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Rahman. Rahmetke ya Erhamer Rahim. Maşallah. Yoldaşlarına da yardımdan çıkarma. Barakallah.